Birden ana doğa berýäniň ýanyna bar deýrenipdir. Ey ärim meni urýar, ärim maňa eziyet berýär, ärim meni gowgarana. Hem şoňa bir doğa ber, ärim maňa muhabbet etsin. O doğa berýän zeren adammışdy. Ona bir doğa ýazyp beripdir. Bajym şu doğany ärin gelen wagtyny agdyňa sal, diýişleň agyny sykyp saklaşyr. O da bolýar. Zelany öýe barýa, adam sykaftyň gafyna dif başagy. Şonda zelany doğany goýupdyr da diýişleň agyny keplemem. Her heyran aly. No sesin olmady. Geýim çykaryp zyňya o tarafy. Ýene bir meýdan durýar. Heleýiniň aksalamelini görjek bolýar. Heleý keplänak. Gyýgyr ýany çaýyň nerede, naharyň nerede? Any hiç da teýýar da diýip galmagylydy. Zelany keplemen eýýem çaýyň naharyny getirýär. Oraya zelanyň hiç bir kep gurrun, hiç tat ýok. Erkek şonda çykyp gitýär, ýerine urilýar. Gitýär, bir gül satyn alyp öýe urilip gelýär. Öýe urilip gelip şo güli zelanyna berýär. Zelany da heyran aly, dogasynyň eýýem eser edenini diýip heyran aly. Soňra munna äriniň ýanyna gidenni ýanky dogany alyp agyndan çykaryp Wariye içinden ehemmiyetli şöyle eser edipdir. Şöyle yazık dolmuştuk. Ey bacım, dilini sakla. Dilini sakla, hoşbaht bolar.